Salam mehribanlar. Men TikTok sahypamyň, şahsy sahypama bir gelin bir haýyş bilen çykdy da näme diýen, geň haýyş bilen, gowy haýyş bilen. Men bir hili ýüregimi duygulanyrjy bir haýyş bilen maňa täsir etdi. Şoň üçin şu haýyşy size ýetirmekligi, şoň bilen birlikde de siziň araňyzda bolan bir geline ýetirmeklik haýyş etdi de. Garaz şeýle ukap bereyim size. Salam ulaýlak dogan, size öz durmuşymdan bir wakany aýtsam, paýlaşyp berersiňizmi? Men iki çağan ejesi. Bu waka ulagulçugum barda. Siziň sesiňiz bilen bir geline sawulsyny aýtmak isleýän. Şo niýet bilen ýazdym. Mundan 13 ýyl ozal men gelin bolup bir ojaga bardym. Hudaýa şükür, durmuşym gowy, aý gün geçýärdi. Şeýdip çağasız 3 ýylym geçdi. Gitdigiçe şeýle bir çağa küýsedim. Her bir geçen günümi aglap diýen ýaly geçirdim. Beýdiýsem onun 5 ýyl geçenem bar diýmeňiz mümkin. Soňa waka bir gowrullyseler men gaterbet boldum. Bir gün ýollaşyma çağa alaýar diýip aýtdym. O da hiç gowunum ýokman, bor alaýar. Han çağa berjek barmy diýdi. Ol egneşik diýerler bazardan alar ýalydy. Menem derrew gaýynlama aýtdym. Özüm körpe gelin bolamsoň, olarda çağa bolanyny isleýärdiler. Olaryň çağa bolanyny isleýärdiler. Bir gün öz aňyrym bilen 3 melöňde oturdum. Çağa bolsa aljakdygymy aýtdym. Ondan mundan sorajak şeýdibem 8 ay geçdi. Ondan mundan soradyk diýär, şeýdibem 8 ay geçdi. Çağa alyp bilmedim. Bir gün aňyrymdan jaň geldi. Garnaş uğurlumdan bir gelin çağdan berjek diýär diýip eşitdim. Şeýle bir begenlik. Gaýynlam bilen şol gelini görmäge gitdik. Ol gelin 8 aýlyk gowrully. Bizim garaşar aljak diýdim. Durmuşy bozulup öýüne gelen ekeni. Ýöne bir welaýetde bolsam, ol başga etrapda birek-birekden has uzakda ýaşaýardyk. Gowrusundäki oglanjykdygyny zordan aýtdy. Biz bolsa şeýle bir begenlik. Bolsun gowy da şo diýip, o da begenli. Olaň begenini, olan begenipdir da. Şeýdip 9 aýdan oglum dünýä indi. Dogum hatsahanada şeýle bir aljyradym, çağany bermez diýip. Janymdan jan bermek aňsat däl eken göz ýetirdim. Şol sebäpli çağany bermez öýtdim. Ýok, beýle bolmady. Oğlun ýaşy uzun bolsun gelinece diýip elme berdirdi. Nüştaýda da ağlayan smaylyk goýupdyr da, şu wagt şunu ýatlanyda da ağlap ýazan bolmaly. Şeýle bir duýgu boldy, men aýdyp bilemok. Dünýä täzeden geldim şo gün. Gepin ýykasy oglumy elime alyp öýe gaýtjak bolamda, o gelin adyna näme goýjakdygymy sorady. Menem kergen urap gitsinler diýip şol ady goýjakdygymy aýtdym. Gelinece, sana çağan berýänime kynanamok. Sana şeýle bir ynanýan, gowy seretjekdiňe, ýöne käme hal görkezäý diýdi. Men bolsa, ýok. Beýsem sen gürüň üzülmez. Mehriň hasam artar. Haçanna oglum ogullukdygyny bilse, özü şonu sorasa, görjek diýse görkezerin. Sen nirde bolsaň onu tapar diýdim. Pul verdim. Gymmat bahaly altyn verdim. Almady. Diňe gowy seretsen bolýar diýdi. Inni oglum 10 ýaşady. Hudaýa şükür. Kergenip at goýdum. Allahdan müňde bir razy. 5 ýyllanam oglum boldy. Tirkeşip çyk gitdiler. Doktorlar maňa hiç çağan bolmaz diýdiler. Gitmedik doktorum, tebibim galmandy. Baryan yerlem çağan bolmaz diýdiler. Ýöne himmedat Allahyň elindekeni. Bu sözleri aýtmak bilen men o gelini soň hiç tapmadym. Soradym, iýdedim. Oň durmuşy barada bilmek, oňa kömek etmek isledim. Emma o gelini tapmadym. Beýdiýsem, görmeseň, bilmeseň, gowur diýmeklerim mümkin. Oňa menden bildirmän kömek etmek isledim. Sebäp diýseň maňa cennete barabar durmuş bagış etdi o gelin. Şo geliniň soň ikizligini başga bir ýere uzaga durmuşa çykanlygyny bildim.
ekiz taýynyň adynyň Aýgüllügini bildim. Gülälik gelneje. Sen üstün bilen şo gelini oglumy başymyzyň üstüne göterýändiňmi? Wi, hemem orta mektepde diňe görüllülligini aýdasyň geldi. Ömürzok jany sag, cennet ýa durmuşynyň bolmagyny arzu etýän şo gelini. Gülälik gelneje. Şol oglumy ula adam etmek üçin ýurtdaşyna gaýtdym. Ýoldaşymam iş adamdy. Şoňa da kömegim degsindidim. Indi şu zatlar yeter dip arzu edýän zat dip eginden maňa sawursunlar aýdypdyr da. Ine siz çağalymyzdan görýäsiz üstünlük diýip aýdypdyr. Kirgonjan bu wagt 10 ýaşynda diýipdir. Ýene de gara başga bir erkek adamyň ady bilen çykýan eken. Şoň üçin men bir wada jogabam bermedim de soňundan has gelininiň bilenimden soň biraz ýazdym. Aýçyk bolan zadym. Beýle de bir sawursunlar bar eken dünýede. Mehribanym, egerde sen eşitsen birden adamçylykdyr TikTok görýän bolsaň, sen oguljuňy berjek bolanda kergenip at goýjakdygyny aýdan şol gelin sen oguljuň aty gowdugyny aýtdy. Seni malade diýäň. Canından can verdin. Allah can belki şu asen ikinci durmuşundan gowju çağalyň bardyr. Belki şeýledir sebäbi ýüregi adamyň durmuşy köplünç gow bolýar. Allah canın öz bilýäni bardyr, Allah gowsun edýändir hemmemize. Näme bolsa da gowsu bolsun diýip ýaşaýar. Sizi Allah ýalkasyn. Men ana şo geliniň adyny size getirýän. Näme durmuşda hemme kişiň çagat boluberen ok. Ýöne şollar çagajyklaryny alsa depetine elbette täze edýärler. Ony şonam şol aýdasy gelýärdi. Ondan şu çağam şolara baht getirenden aýdasy gelýär. Iň bir gyzykly ýeri, men üçin iň bir gyzykly bolan ýeri mehribanlar siziň bilen onuň paýlaşatym belli. Şu günler biz bir näme dörejülik adamdy da onuň teatrda şu günler baba andan soň agat diýen bir pýesasyny işleýär. Bir ýaşly rejissor Mekan Jumabaýew bilen. Şu taýda şu tema bar. Şu ogullyk almak, enelik, bagry param parçalar, şu meselelerde ýaşap ýörkäm şu ýaly tema bilen gabatlaşdy. Men şunu aýtman durup bilmedim. Yani özüm şu duygularda şu günler ýaşaýar. Bizem bir keşif etjek bolsak bir roly çyndanam şonu döretjek bolsak biz şu duyguň içine girip şoňa özümiz paramparça bolýarsa, şoň üçin men şu wakan gurrun vermek bilen biziň şol eferimiziň rowat boljakdygyna şeýle bir ynandym. Egerde kim Aşgabatda bolup dinleýän bolsalar, goloýdan etip bolsa şol spektaklymyzy ýetirlemekçi şu taýda şol bagry paralynan eneler hem çağalar barada. Gelin görüň mehribanlar. Kergonjanyňam ýolak bolsun. Şeýle bir gowy ejeler bar ekeni. İkisem şoň ejesi bolýar. Şeýle ikhan mehriban ejeleň terbiýesindäki biriniň dilegine, biriniň göz görteli terbiýesindäki oglun gowadym bolup geçer men ona ýan. Nähip bolsa geljekde bir ýurdumyzda, ilimizde, günümizde peýdaly bolan bir adam bolup geçer. Nähip bolsa şeýle bolar. Mehribanlar janyňyz sag bolsun. Gowy habarlary, duýgulu habarlar paýlaşyp duralım. Iň esas hanam çağaçyklar ejeli ululsunlar. Hemişe.